Men bir zada ünüs verdim. Men bu tayda azalılık döretçek olup ya separatizm döretçek olamak. Men sadece bir zada bir analiz hukmunda da tesvir esasında bir zada ünüs verdim. İssendik velayet olsun. Şu 4 velayet esasen. 4 velayetten bir aytçak koyam opozisiya deyip ya opozisiyanın yol boşçusu öňe çıkıp başlasa siz çıkýanyňyzdan aýandan ize çekýäňiz. Özem bir-birinizden garaşsyz bir-birinizi ýirgenýäňiz hem. Şo bir belli bir velayetde kılar. Yönü belki velayet öňe çıkıp başlasa siz aýandan çekip başlaýaňyz. Emsal üçin Allah Murat Rahim vardırdı. Mara velayetinin ýerdeşi diýelik de şeýle. Şo birazjyk tesvir etýär berim sirazy hiç kime ýakan akdy. Onuňa bir girişinden siýasaty bir ýalňyşdy. Hemmesini bokatmak bilen meşgul boldy-da. Hukuma değişdiýärmi? Ya aytjak bolan adamlaryň namysyna diýjek bolýarmy? Adamlara ýetjek boldymy? Belli däl, häli büyüneçe belli däl onuň edip ýören işi da. O bir aýry mesele. O başlarsanız o Angliyada oturany belli onuň birazjyk populistski bir nämesi bardy. O birine bok atmasa onunki bolmaýar. O şonýaly adam. O nämesi tibii ýagdaý şonýaly. Şahsy bir mahsus häsiýeti bar şonýaly. Ýöne milletine siz mysal getirýäňiz-de etjek bolýan. Belki yaradana men bir haýşdym barda esasyn. Şu esasy häzirki käbir toporlaryň ýolbaşçylary bardyr. Şu täze Türkmenistanda täze hakykatan adalatly, hukukly hökümetde şu raýatlarymyzy hökümete ýaklaşdyrmasyn. Birim prazapadny, birim aytjak bolýanym Amerikany goldap dursunuz, birim Russiýany, birim Fransany, birim Şwetsany näme bolýaňyz. O durmuş boýunça kommunist bolana indi pantürkizm aşağına yattı da. Ben Turancı bolýan, nämen Turancı sen o? Hiçbir yol başa garaşma. Hiçbir ýurdam hukman surutda özüňize taňra etmän. O Türkiýe bize kömöýdir, Russiýa kömöýdir, Amerika kömöýdir. Bizim Türkmenden başga dostumuz ýokdur. Şonun üçün inanmaň bu adamlara. Hemmesi bir wezipede işleýänler indi opozisiýa bilen meşgullanýar. Biri zam ministri olan, biri prokuraturada sülçü olan, ýörte işleri boýunça hemmesi bir zat olan.